Bu menle için. Men kiçilimde arzu çöllüm. Men kiçik wagtym akyllyzym. Eje meni qatty qowururdy. Bu men qaqam. Qaqam her gerek üç köşk soğutlary içirýärdi. Ol men üçin iň gowy soğutlaryň biridi. Sebäbi men oňa arzulary ýazýardym. Arzularym ýuwaş-ýuwaş hasyl bolup başlady. Hawa men gündelime şol arzularymı ýazýardym. Ejem gowyn ýerdi. Onuň paltosy palto alasym gelýärdi. Onuň paltosy ikon. Ýönünem üçin ol hazyr bolanokdy. Belki de razmeri gawat gelýändir. Olarzum ulluqan bolamdan soň hasyl boljagyny bildim. Ulluqan bolamdan soňra günneligim arzumy hasyl etmedi. Sebäbi? Gyzym, indi sen ulugyz. Özüňe gerek zady özüň işläp alarsyň. Ýa-da saňa duşak şahzadaň alyp berer. Kiçi wagtyňam sen arzulan günnelik hasyl edenokdy. Hemme zady özüm alyp berýärdim. Inni şahzadaň alyp bersin. İşlemek elimden gelen ok. Şahzadal meselede de bolsa maňa duşan ýigitlerin özüne bir palto gerek. Ýöne men hen edem şalardyda. Haçan şahzadam duşar we maňa ikonyň paltosyny alyp berer diýip şolardyda garaşyp ýörün. Şahzadam mı? Sen men kufumda agy. Ayrılsan ay. Aqbal öýdýäne. Ikimizin beýdip tataşmak maňlaýymyza ýazylan öýdýä. Eşe çıkaryp, maňlaýyma ýazylanan morsa podmal bolar. Ana bakın. Ayy. Kışın ayadlı soğuğunu yılacak geçiredin etse. Onday kon. Senin üçün. Vay, ikon. Nerede bu? İne şu kapıdan giren. Ana yukarıdan ederek. Karaltın dom dip yadık lura. Men çağılığımdan arzu edýän palto. Ana gördünüz mü? Awa gördük. Alada. Onna sen men şahzadam mı? Hava. Kstati. Sen men diýen edima? Sen diýän gyýdyň nähili? Geniali. Obali. Fata. Gauça. Sen nerden bilýän men ovallygymy? Onu bilmekli üçün alim olmaklyk gerek ha. Sıfatyň aýdyp dur. Fata. Gauça. Onna sen men şahzadam da. Allah. Ne gadım Murat? Hayır sanay elini yok bol sanay. Näme yok ben odan molmolmay. Sen kudy orgylar men söýmeýän şolup duray. Eňde öwrem şeýledi. Maňa seret. İkimiz hiç hile laýyk dele. Ataýgy näme laýykmy laýyk däle seret ýamy? Maň çek sanay. Men sen şahzadaň.
Men sen şadadan. Sen ne var? Bu kum çıktı. Gözüm görmesin ne? Yüreğe düştüňiz ýöne şadadam. Vay, ikon. Yuwaşrak. Bagşlaň, şoda şardaklar yüreğe düşdiler de. Vay başlykda ýanak iksan samsyga ikonyň barlygyny görkezilişin öwretjek bolup minyonyň eşigini ýetdi. Başlyk mol. Hawa. Men nerden bileýin siziň başlykdyňyzy? Siz men şada adam. Yok, näme? Mende ne gowny ýokdur edýän. Ha? Sen ne gowny, mende gowny ýok ha? Mara. O ýöne men gownyme degmeli. Indi men sana ýok diýen. Sana seret, bana seret. Mara. Yumsanaň agdyňyzy iki adam gürleşip dur. Ha üçüncü bolup sokulma lel. Ha? Men ýene bir gedek bagşla diýen. Men yüreğimdäki duýgular nädip beýan etjegimi bilmedim. Men ikony söýýän, siz ondan beter söýýän. Men sana ýok diýdimmi? Ýok diýen. Hey Mara. Yumsanaň agdyňyzy. O başlyk, ho. Neme? Sen kömekçileň hiç ýeri işläp Eyvah. bilen ok. Bar patyk tutunaňarly gömüň çek. Bar. Sizem hiç ýyl adekwatyň däl ekeni. İlk bilen adam bilen gurleşmäni öwreniň. Zira başlaň gowny diýdiňiz. O ýanky başlyk dälmi? Başlyk? Ýöne oklawyň başlygy, ikonyň başlygy ýanky. Ýuway. Onna men şada adam kim? Gaýtam men näsen şadata. Men arzumy hasyl edip bilmedim. Siziň bolsa arzuňyzy hasyl etmäne mümkinçiligiňiz bar. Ikon.